Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyt hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2014-nji ýylyň 11-nji dekabry hepdeniň pensiýa güni habarlar gündeligimizi men gözel alyp barýaryn. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko ortaýety Ukrainadan goşun çykarmagy çağırdy. Poroshenko iki ýurduň arasyndaky terhedihim yapmagy çağırdy. Bolmunyň netijesi Türkmen resmiýetleri Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň arz şikaýetlerine nähili jogap berýärler. Jogapdy bir senin goýan meseleň barada gurrunmydan okassawa şarakatlar bilen. Awganistanyň Demirgadygynda etnik türkmenler protest geçirýärler. Şuňky gepleşigimizde biz bu we beýleki temalardan giňişleýän söhbet ederiz. Programmamyzyň esasy bölегine geçmezden ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Orsiýet we Orsiýetyň Hindistana ýadro elektr stansiýalaryny gurmaga ýardam bermegine we bu ýurda newit satmagyna degişli ulalaşyklara gol goýdular. Ulalaşyklar Orsiýetyň prezidenti Vladimir Putiniň we Hindistanyň premier ministri Narendra Modiň 11-nji dekabrda New Delhi'de geçiren gepleşikleriniň netijesinde baglaşyldy. Modiň aýtmagyna görä Orsiýetyň Rosatom döwlet kompaniýasynyň we Hindistanyň ýadro energiýa korporasiýasynyň arasynda gol çekilen dokumentler Hindistanda ýadro energiýasyny öndürýän ondan gowrak reaktorun gurulmagyny göz öňünde tutýar. Today we have outlined Orsiýetyň Rosneft we Hindistanyň ESR kompaniýalary Orsiýetyň Hindistana indiki 10 ýylyň dowamında 10 million tonna neft satmagy boýunça ilkinji ulalaşyga hem gol çekdiler. Düýü Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Google kompaniýasy Ispaniýadaky Google täzelikler gullugyny ýapýanlygyny we täze kanunyň muňa sebäp bolýanlygyny aýdýar. Bu kanun Google'yň ispan täzelikler guramalarynyň ençemesine olaryň maglumatlary we salgylary üçin pul tölemegini talap edýär. Ispaniýada 1-nji ýanwardan güýje girýän intellektual emlak hukugy boýunça kanun yerli çap görnüşli media seriştelerini we neşirleri goramaklyga niýetlenýär. Bu kanun Google Tax, ýagny Google salgyda ady bilen tanylýar sebäbi beýleki çeşmeleriň maglumatlarynyň mazmunyna salgy berýän hem paýlaşýan Google täzelikler ýaly internet kompaniýalary salgyt giridýär. Google Ispaniýa üçin öz önümleriniň ispan neşirleriniň mazmuny bilen ara baglanşygyny ýatyrýanlygyny we 16-njy dekabrda ýapýanlygyny habar berdi. Täze barlyklarda 270 000 tonna plastik dünýä okeanlarynda yüzýänligi aýdylýar. Alymlar 10-njy dekabrda elan eden sanlarynyň okeanlarda plastik hapalaryň muktary boýunça ılym tarapyndan tasdiklanan iň takyk maglumatdygyny aýdýarlar. Los Angelesde ýerleşýän 5 aýly watly institutyň alymlarynyň aýtmagyna görä maglumatlar 24 geminiň 6 ýylyň dowamında dünýä ýüzünde geçiren barlyklarynyň netijesinde toplanypdyr. Alymlar hem suwuň ýüzündäki iri plastik böleklerini hem de suwuň aşağından tor bilen çıkarılan plastik galındılarını hasaplapdyrlar. Orsiýetyň resmiýetleri howpsuzlyk güýçleriniň Demirgazyk Kafkaz regionunyň Durnuksuz Kabardino-Balkariýa Respublikasynda adından 4 söwüşijini öldürenligini habar berdiler. Kanun goraýjy resmiýetleriň Orsiýet mediasyna aýtmagyna görä söwüşijiler 11-nji dekabrda ýerden Nalçyk şäherinde bir öýde bolan ok ataşykda öldürilipdir. Häkimetler howpsuzlyk operasiýalarynyň dowam etdirilýänligini, telewizion we radio stansiýalarynyň yerli ilaty öýlerinde galmagy çağırýanlygyny aýtdylar. Demirgazyk Kafkazyň esasan musulman ilatly vilayetleri ýygy-ýygydan hüjümlere tezewar bolýarlar. Bu ýerde howpsuzlyk güýçleriniň we Çeçenstandaky postsovet separatist uruşlary döwründe emele gelen islamçy gozgalaňçylaryň arasynda ýygyderli çaknaşyklar bolýar. Qazaqstanyň Suudi Amerikan raýatyna Pavlodar şäherinde kafeda aýdymçy bolup bir kanun işlänligi üçin jerime saldy. Pavlodar şäheriniň ýöreteleşdirilen administrativ sudy jerime salan Amerikan raýatynyň Qazaqstan oktyabr aýynda seýahat wizasy bilen baranlygyny we bu wizanyň oňa işlemäge ruhsat bermeýänligini habar berdi. Ady köpçülüge mälim edilmedik Amerikan raýaty işlemäge gadagan edýän kanunyň bardygyny özüniň bir habardygyny aýtdy. Salynan jerimäniň möçberi 410 Amerikan dollary. Pentagon Birleşen Ştatlaryň mundan beýleki Awganistanda hiç bir türmäni dolandyrmaýanlygyny aýtdy. Pentagonun metbuat wekiliniň 10-njy dekabrda habar bermegine görä, Parwan tutsag merkeziniň soňky 3 bendisi Birleşen Ştatlaryň türmesinden boşadylypdyr. Pentagonun resmisi Birleşen Ştatlaryň Gorunmak departamentiniň Awganistanda mundan beýleki tutsakxana saklamaýanlygyny we ähli türmelere Awgan hökümetiniň jogapkärdigini belledi.
Bu mesele şu ýylyň dowamında Birleşen Ştatlaryň aladalanmalary bilen baglylykda çylşyrymlaşypdy. Washington Awganistanyň türmelerinden boşadylýan Taliban söwüşçüleriniň ýene-de söwüş meýdanlaryna dolanmagyndan howatyrlanýar. Kazakistan täze türmelerini gurmak boýunça tender bäsleşligine daşary ýurtly şirketleri çagyrýar. Bu Merkezi Aziýa ýurdy Sowet döwründe gulak türme sistemasynyň ençime tutsakhanalarynyň yerleşen ýeridir. Kazakistanda 2015-2016 ýyllarda türmelerin gurulşy boýunça bäsleşlige daşary ýurtly kampaniýalaryň we maýy goýjularyň gatnaşdyryljagy barada jurnalistlere 11 dekabrda Astanada ýurdyň türme sistemasyna gözegçilik eden Döwlet Komitetiniň başlygynyň orunbasary Janat Keshubayev habar berdi. Kazakistanyň türmeleri içindäki ýagdaý boýunça köp ýyl bäri tanqid edilip gelinýär. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanış bolduňuz. Habarlar gündeligimize başlaýar. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Orsiýety gündogor Ukrainadaky separatistleri goldamagy betetmäge şeýlede ýurdun giňişliginden ähli goşunlaryny çykarmagy çağırdy. Poroshenkonyň 11 dekabrda Awstraliýada eden bu çykyşy barada kardeşim Merdan Saryýewiň maglumatlaryny dinläli. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Russiýa ýurdun gündogorundaky separatistleri goldamagy betetmäge şeýlede sebitden öz goşunlaryny çekmäge çağırys etdi. Poroshenko iki ýurdun arasyndaky terhedihim yapmagy çağırdy. Ol munyň netijesinde tanyjy hepdäniň içinde Ukrainada asudalygy we durnuklulygy üpçün edip boljakdygyny belledi. Moskwa Ukrainanyň gündogorundaky bolýan wakalary goşulýandygy baradaky maglumatlary inkar edýär. Poroshenko öz çykyşyny 11 dekabrda Awstraliýa eden saparynyň çäginde etdi. Poroshenkonyň Melbourne'da eden çykyşynyň izi bilen Awstraliýanyň premier ministri Tony Abbott hem öz ýurdunyň azat Ukraina çuňur duýgudaşlyk bildirýändigini ma'lum etdi. İki lideriň çykyşyndan bir gün öň Ukrainanyň gündogorunda hökümet güýçleri bilen separatistleriň nowatdaky çaknaşygy boldy. Munyň netijesinde dymyşlyk güni münasibetli ýylan edilen ukatsızlyklary betetmek baradaky lalasyň durmusy içmegine kölege düşdi. İýul aýynda Ukrainanyň gündogorunda separatistleriň gözegçiliginde aktivitde Malaziýanyň howa ýollaryna degişli bir uçuryň urulup düşürilmeginden soň Ukraina bilen Awstraliýanyň arasyndaky gatnaşyklar hasda jebitleşdi. Uçuryň düşürilmegi netijesinde ölen 300 töwerege adamyň 38-i Awstraliýanyň raýatydy. Kiyev we Gunmataryň aglaby ýurtlary uçuryň Moskwa tarapyndan üpçün edilen raketalar bilen separatistleriň düşürendigine inanýarlar. Kreml bulary inkar edýär. Abbott bu barada egerde muny eden adamlar Russiýanyň goldaw berendigi anyklansa, biz bu wagtçyligi edenleriň deriňe we jogapkärçiligi çekiljekdigine garaşýarys, diýdi. Poroshenko bilen Abbott energiýa meselelerini hem maslahat etdiler. Ukrainanyň prezidenti öz ýurdunyň ýadro detallary üçin Awstraliýadan uraniumy we kömüri satyn alyp biljekdigini hem aýtdy. Kardeşim Merdan Saryýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlary gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň paýtagtynda täze gurulan ençeme ýaşaýyş jaýyň teknik ýagdaýynyň kadaly däldigini, olaryň ýaňy ulanışa berilmegine garamazdan awat bolman, hatda howply ýagdaý hem döredýänligini şeýle jaýlaryň ýaşaýjylary aýdýarlar. Şeýle jaýlaryň köpüsi paýtagtda ýumrulan öýleriniň eýelerine hökümet tarapyndan berilen jaýlardygy hem aýdylýar. Aşgabatda şeýle binalaryň ýagdaýy barada maglumaty habarçymyz Murat Gurbanyň dinläli. Geçen hepdäniň perşembe günü 4-nji dekabrda awada Milli Syýahatçylyk golagynda Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň göçme meclisinde parahat 7 ýaşaýyş toplumuna täze 9 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň we beýleki deshalaryň gurulşy baradaky karara gol çekdi. Bu karara laýyklykda Adalan mikroraýonuna 1520 maşgala niýetlenen ýaşaýyş jaýlarynyň 60-syny, 4 sany orta mektebi, 8 şahar wagny we saglyk öýüni gurmak meýilleşdirilýär. Prezident Berdimuhammedow karara gol çeken hökümet meclisinde bu ýerde
Stata bina edilen destgalaryň hil derejesini we olaryň öz möhletinde ulanylmaga berilmegini, tutuşlugyny bu ýerde ýaýlandyrylan işleri berk gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny Stataň soňy bellidi. Emma prezidentiň mektap tawşyran gözegçilik talabyna garamazdan bu ýerde öň, ýagny 2 ýyl mundan gurulyp ulanışa berilen ýaşaýyş jaýlarynyň hali o diýen öwürlikli däl. Bu jaýlaryň käýerler çöküp tamamlaryna jaýlyklar emele gelipdir. Kwartiraların tamamlarynyň suwugy hem pakkaryp gaçyp başlapdyr. Jaýlarda oturdulan penjerelerden bolsa ýağış ýaganda öýüň içine suw akýar. Ýaşaýjylaryň käýerler mundan goranmak üçin kazarok ýa-da teler goýarlar. Emma ýerli häkimetler olary aýyrdyarlar. Ýaşaýyş jaýlarynyň käýerleriniň ýerdeminlerinde kanalizasiýa ulgamynyň bökdönçlükler sebäpli suw ýyňypdyr. Ýerdeminler portap çiýe çekýär. Kwartiralardaky goýulan wannalaryň we moýkalaryň da hiliniň o diýen gowdallygyny bu ýeriň ýaşaýjylar gurrunýarlar. Bu enjamlaryň ulanlyp başlananyna köp wagt geçmese de ýam olarda pos emele gelipdir. Bu mikroraýonlaky ýaşaýyş jaýlarynyň arasynda çekilen köçeleriň hem opurlan ýerler bar. Trotuarlaryň gyralary döwülenler hem azal. Bu mikroraýonyň daş töwereklerini ençeme bagly ekilipdir. Emma olara ýyda bolmansa olaryň gurap sarylyp ýatan hem azal. Mikroraýonyň arasaçylygy bilen bagly meseleler hem göze iýilýär. Jaýlaryň golaýlaryna köňeziňden awtouloglar görmek bolýar. Ýük awtouloglaryň tekerleri hem zyňylyp ýatyr. Çağlar üçin niýetlenip kurulan plaşatkalaryň haly hem gowdal. Olaryň içine zirzibil atylyp ýyňylyklaryň käýerlerde dögülipdir. Ýatlak geçsek bu mikroraýonyň guruluşynyň birinji tapgyry 2010-njy ýylda tamamlandy. Şonda bu ýerde 29 gatly ýaşaýyş jaýlary gurulypdy. Parahat 7 mikroraýonlaky guruluşlary Türkmenistanyň Guruluşyk ministrliginiň Aşgabat guruluşyk we Arkaç guruluşyk öýremçilik birleşikleri amal aşyrýarlar. Parahat 7 mikroraýonyň guruluşyny 2011-nji ýylyň awgust aýyna bagdaly berilipdi. Häzir bu mikroraýonda 20-den hem gowrak 9 gatly ýaşaýyş jaýlary guruldy. Resmi metbuatda berilen maglumatlara göre 2017-nji ýyla çenli parahat 7-1, 2-3 ýaşaýyş jaý toplumlaryna jemi 3600 hojalygy niýetlenen ýaşaýyş jaýlary gurulmaly. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Aşgabatyň käbir ýaşaýjylary öz ýaşaýan jaýlaryna gözegçilik edýän resmiýlere arş şikaýetleriniň köplenç ünsüz galýanlygyny aýdýan bolsalar, beýlikler öz ýaşaýan ýerine häkimetleriň ýygy-ýygdan baryp durýanlygyny, emma olaryň da ilaty alada goýan kemçilikleri düzeltmek üçin däl-de kondisionerleri, teleýärleri we antennalar ýaly enjamlary zor bilen aýyrmak üçin peýda bolýanlygyny görüň berýärler. Aşgabatyň Parahat 7 mikroraýony şu ýylyň dowamında şeýle ýagdaýlara birnäçe duçar boldy. Bu ýerde ýaşaýan habarçymyz Soltana Çylyba bilen kardeşimiz Sahranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Soltanaýda ýakynda Parahat 7-de ýaşaýjylaryň käwirleriniň gatnaşmagyna geçirilen protest çäresinde ýaşaýjylaryň biri resmiýlere ýüzleneni biz bir mesele boýunça häkimetlere ýüz tutanymyzy, biziň ardymyza jogap bereňiz, ýöne şular ýaly mesele bolanda gelýäňiz diýip şeýle bir şikaýet bilen ýüzlenýär resmiýlere. Siz hem şol sebitde ýaşaýaňyz Soltanaýda, haýsy-da bolsa bir mesele boýunça siz resmiýlere ýüzlenip gördüňizmi? Hawa Sahra, men şu Parahat 7'e göçüp gelenime 2 ýyl gowrak wagt boldy. Şu 2 ýylyň dowamında men bir ýerekdäl bir näçe ýerek resmiýlere ýüzlenip gördüm. Şu ýerlerde düzgün tertibi, arasaçylygy, ýola goýmak barada kämede ardyşkaýetlen ýüz tutdum. Soltanaýda indi takyk bir barada gurrun etsek, haçan näme mesele boýunça haýsy resmiýe ýüz tutduňyz? Meniň aşyrda guradylan bağlar barada esasy guradylan ağaçlar öýüp paralenetiniň işgärleri tarapyndan seredilmän guradylýar. Şu bağlaryň guradylýandygy barada ilki bilen asasyň bir kararlyk etrap häkimlerine ýüz tutdum. Şu ýylyň 2014-nji ýylyň aprel aýynda ýüz tutdum. Şonda nomer 63 beligi bilen 16 aprelde bana berilen jogapda çözülmeýär, şu meseleler çözülmeýär. 2014-nji ýylyň 2 sentýabrynda Jemaat Hojalygy ministrligine men ýazmaça ýüz tutdum şu bağlaryň guradylýanlygy hakynda. Ondan öňe etrap häkimligine, etrap polisiýa bölümine de ýüz tutdum. Ýöne şu jogapda bir seniň goýan meseleň barada gurrunmydan başga rahatlar bilen başdan soňa jogap berilýär. Soňky tapar Jemaat Hojalygy ministrligine ýa-da ardama hatda men jogabymı bilmedim. Soňa jogap gelmedi. Soltanaýda başlaň nähil jogap berilýär? Meselem başdan soňma diýeniňizde nämen gözüňde tutýaňyz?
delilleriniz tasdik bolmady diýen jogap alýan men şulardan hergedek. Delilleriniz tasdik bolmady diýip jogap berýärler. Hatda etraf prokuraturasyndan gelip yerinde şonu barladylaram. Ondan soň birgedek zeýetden gelip zeýetin işgärleri yerinde barladylar, şol baglaryň guradylandyrma faktlaryny yerinde barladylar. Emma maňa jogap bererlerinde şol deliller tasdik bolmady diýip jogap berýärler. Ondan soň ýokary stansiýalara ýüztükden, mysal üçin etraf prokuraturanyň tasdiklamadyk delillerini men tasdiklatsak ol hatda surata düşürüp arzama satyp şonu Aşgabat şäher prokuraturasyna ýazdym. Şäher prokuraturasy gaýtaryp etraf prokuraturasyna iýberýär men arzamy. Etraf prokuraturadan ýene zete goýberýär. Zet jogap bermeli. Emma şonu etrafyň prokuraturan işgärleri gelip yerinde barlarlarında da şonma tasdik bolmady diýip jogap berýär. Näşular ýaly başdan toma jogaplar berilýär. Soňky sapar jemaat hoçalygy ministrligine ýazan arzamy bolsa men şu neçeli jogap alamok. Kardeşim Sehranyň habarçymy Sultana Çylyba bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meselelere degişli foto, video we çap görnüşli maglumatlar biziň azathabar.com web saytymyzda size el yeterlidir. Azathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derwede.net we garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryndaky sahypalaryny hem ünsden düşürmäň. Sizin tesirlerinize, pikirlerinize garaşýarys. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto serilerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Liwapda elektrik togyny öndürýän obýektleriň gapdalynda ýaşaýan adamlar elektrik togynyň ýetmezçiliginden kösenýärler. Hususan da bu ýagdaý Liwap welaýatynyň Atamrat şäheriniň Atamrat etrafynda ýaňy ýakynda işe girdilen elektrik togyny güýçlendirýän stansiýanyň gapdalyndaky jaýlara degişli. Liwapdaky habarçymyz Osman Haliýew dinläli. Liwap welaýatynyň Atamrat etrafynyň çäginde täze elektrik stansiýasy gurulyp ulanmaga berildi. Kuwatlygy 500 kW deň bolan bu stansiýa Atamrat şäherini we etrafyny elektrik energiýasy bilen durnukly üçin eder diýilip garaşylýar. Şeýle-de täze gurulan beket goňşy Awganystana eksport edilýän elektrik togynyň mösberini we kuwatlygyny artdyrmaga, durnukly akymyny gazanmaga ýardam eder. Täze innowasion tehnologiýalara esaslanýan ve 50 hünärmeniň işlejek bu beketiniň goňşy Awganystan bilen serhet ýaka Atamrat etrafynda gurulmagy da şol maksatlardan guralýar diýip Liwap Energiýa Önümçilik Birleşiginiň efirde adynyň tutulmazlygyny haýyş eden hünärmeni düşündirdi. Ma'lum bolşýaly şu ýylyň may aýynda welaýatyň Serdarabad etrafynyň çäginde kuwaty 149 megawattan gowrak bolan gaz turbinaly elektrik stansiýasy işe girilipdi. Tebii gaz bilen işleýän ol stansiýa welaýatyň senagat kärhanalaryny elektrik energiýasy bilen üpçün etmäge niýetlenendir. Şeýle-de onda öndürilýän elektrik energiýasynyň belli bir bölegi Awganystana eksport ediler. Şeýle täze deskalaryň, beketleriň gurulýandygyna, tutuş elektrik ulgamynyň durkuny täzelemek işleriniň alınıp barylýandygyna garamazdan welaýatyň senagat kärhanalarynyň ýaşaýyş jaýlarynyň elektrik energiýasy bilen üpçün edilişinde heniz böktençlikler hem az däl. Welaýatyň köp owa, şäher we şäherçelerinde täze stansiýanyň gurulyp ulanmaga berilen Atamrat etrafynda da togyň kadaly berilmeýän owalary az däl. Etrafyň Astanabaga geňeşliginiň Gawasakkal owasynyň ýaşaýjysy Çary öz owalarynda togyň ýygy-ýygydan kesilýändigini, kesilmeýän mahallarda kuwatynyň bolmalysyndan pesdigini aýdýar. Atamrat şäheriniň ýaşaýjysy Şöwket togyň özümizde öndürilýändigine garamazdan gijelerine owa şäherleriň köçeleriniň ışıklandyrylmaýandygyny belleýär. Öz ýaşaýan şäherinde ol diňe bir 2-3 sany esasy köçede ışıklandırıcılaryň oturulandygyny, galan köçeleriň gün watan soň tümlüge bilenýändigini aýdýar. Şöwket aýratynda şäheriň köne şäher böleginde
ışıklandırıcıların yeterlik däldigini görün verdi. Ma'lum bolşaly, häzirki kış günlerinde İlat tarapyndan elektrik togu köp sarf edilýär. Adamlar 1 dekabrdan elektrik togunun 2 hisseden gowrak gymmatlatylmagyndan soň tog bilen üçinçiligiň gowlanaryna garaşypdylar. Ýöne olaryň garaşanlary çykmady. Elektrik togu bilen üçinçilik öňküligine galdy. Ol ýygy-ýygydan özem ençeme sagatlap dowamly kesilýär. Kuwaty da pes. Durmuşda ulanýan elektrik enjamlaryny gadaly işledip bolanok. Olar ýygy-ýygydan hatardan çykýar. Iňerwedide onun üçin hiç kim jogapkärçilik çekenok diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Gyşyň başlanmagyna garamazdan Türkmenistanyň vilayetlerinde ýer önümçilik işleri henizem dowam etdirilýär. Meselem Balkan vilayetinde soňky ýyllarda paxta ekilmeýär, emma bu ýerde de döwlet işgärleriniň hasyl ýygnamagy işlerine çekilýänligi aýdylýar. Bu ýerde döwlet işgärlerine näme ýygnamaly bolýarlar? Biz bu sowaly ýakyn günlerde Balkana baryp gaýdan ýazyjy Amanmurat Bogaýewa berdik. Amanmurat aga, Türkmenistanyň beýleki vilayetlerinde bolşýaly Balkanda da döwlet işgärleriniň hasyl ýygmak işlerine çekilýänligi barada maglumat gowşýar, emma aýdaly lebapdan tapawutlykda Balkanda soňky döwürde gowaça ekilenok, onda Balkan vilayetiniň döwlet işgärlerine ekin meýdanlarynda näme ýygdyrýarlar? Şeker suwunlary esasy orny eleýär. Gowaçadan moşan 5000 hektaryň ekti bölügini suwunlar ekilýär. Meniň bilen duşup gurrundaş bolarlar. Esasan medeni aň bilim saglyk saklaýyş puwdugyna işleýän adamlar. Olaryň aýtmagyna görä bereket öňkü kazanjyk ýa-da serdar öňkülleri etrawyna gidip ýediwin suwunlar ýygmaly. Onda döwlet işgärlerini suwundur ekilen meýdanlarda görmek mümkinmi? Olar ýygýarmy suwundury? Yok, bu birisinde ýalyna kışın eýem öz güýjüne giren nöwri howa soğuk ýygyderli ýagyş ýağmur ýagýar, şonuň üçin edara işgärleri ýedunlap gidip bol nirde ýaşajagyň, näde imitlenjegiň materialy bir mesele bolan soň bir umuman Balkan welaýatynyň suwunlar ýygmagy ýedunlap gidýän adam ýok diýip aýtsaň bolýar. Edara karhanalaryň işgärleri suwunlar ýygmagyna gatnaşan oklar. Amanmurat aga, onda olara berilýän görkezme nädip ýerine ýetirilýär? Döwlet işgärleri özünden edilýän talaby nädip ýerine ýetirýärler? Suwundur ýygmaýan bolsalar. Suwundur ýygmaýan bolsalar, onu edaranyň buhalteriýasyna ýa-da ýörüýse bellenen adama adam maşyna nagyt 20 manat tölemeli. Ondan şol 7 ullap suwundur ýygmak gitmekden umuman boşadylýar. Özüm şu ýerde bellemeli. Men gurrunly diýen adamlaryň bir bereket ýa-da serdar etrabynyň edara karhanalarynyň işgärlerde leýsem bereketden serdardan 100 kilometr belki 150 kilometr toğrugdaşlykda ýerleşýän Neftda häzirki Balkanawat şäheriniň edara karhanalaryny işleýän adamlar ýa bolmasa Garrygala häzirki Maksumul etrawyna ýaşaýan işleýän adamlar. Amanmurat aga, onda şol ýygnalýan pul nirä gidýär, näme maksat bilen ýygnalýar? Men şu bilen kırıklanyp gördüm, aýtmaklaryna görä Mar welaýatynyň Balkan welaýatyna suwunlar ýygnamagy gelen işgüzi juda köpmişin. Ine şol Marynyň welaýatyda ýol öten hemde Garagum etraplaryndan gelen işçilere suwunlar ýygnan üçin rahmet hakyk minne Balkan welaýatynyň edara karhanalarynyň işgärlerinden ýygnalan pul tölenjekmişin. Onu şeýdip delile getirýärler. Amanmurat aga, indi şol suwundurun ekilen ýerleri kime degişli? Döwlete mi, kärendeçilere mi we umuman şol ýerdäki hasyly ýygnamak kimiň borjy? Yer Türkmenistanyň döwlet eýetçiligine görä ýurtda soňky ýyllarda hada adat bolýaly yerler dürlü möhlet bilen kärendeçilere berkidilýär. Şol berkidilen ýere gök meýwe ekillerini ýa-da gowaçan ekmeden kärendeçiniň borjy hasyly ýygnamam, kärendeçiniň borjy sebäbi ýygnalan hasyly döwlete tapşyryp maliýe girdetmeli. Tölenýän zähmet hakym kärendeçiniň hasabyna bolmaly. Bunu näme düşünür? Bir adamdan, iki adamdan näl welaýet boýunça hasaplanyňda nüňler adamdan 20 manatdan 20 manat
Hükümetten yığınanını bir ağırsız ulu maliye feriştesi oluyor. Bir istesen de istemesen de şu yağdayın ağırsını yatcan yağday neyemeke diyilen sovali özüne vermeye mezur ediyor. Menin çakım çap bolsa sol yerler kärenneti dilip berilen adamların yerin hakiki esderliğine guvav etdiğine yağday. Megerem şu yerler bir vazifeliğinin dosyarını, doğunlarını berilip innem vilayetin beyleki yaşayıcılarının kazancının hasabına hasıl yığınadılıp kärenneti olsa sol pulluk golüğüne doğul tölönecek bolunayan bolmagy mümkün. Türkmenistanly ýazyjy Amal Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Owganystanyň Demirgazygynda Balk vilayatynyň Kelder etrafynda etnik türkmenleri protest geçirýärler. Howpsuzlyk güýçleriniň regiondaky edenetlikli hereketleriniň protestde sebäp bolýanlygy aýdylýar. Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradiýanyň maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganystanyň Balk vilayatynyň Kelder etrafynyň ilaty protest geçirdi. Awgan güýçleriniň Hayratan benderinde ýerleşen bölüminiň komandiri olaryň ýerlerini zor bilen basyp alypdyr. Şu ýagdaý bilen bagly Kelder etrafynyň halky Balk vilayatynyň häkimine de arda bilen ýüz tutupdyr. Emma netije bermändir. Şu sebäpden öz sesimizi ýokary döwlet resmiýetlerine ýetirmek üçin protest geçirmäge mejbur bolduk diýip Kelder etrafynyň oba geňeşlikleriniň başlygy Hacı Weli Azatlyk radiosyna aýtdy. Kazımxan atly komandiriň ýaragylary protestçileri urupdyr. Şonda 5 adam yaralanypdyr. Ol halkyň ýerini zor bilen alýar. Soň ony hususy şirketlere satýar diýip Hacı Weli aýdýar. Kazımxan diýip bir komandan başlygyny gelipden biraz ýerini hawarlap müzahir etdik. Baş sefer zahmy boldy. Ardan gelen onu botadım düşen ora urdy. Bu sürüp gitdi deskerler kaýdaçyp. Kelder etrafynyň il ýaşullaryndan biri Hacı Abdynazaryň aýdysyça komandir Kazımxan olaryň mal bakýan ýerlerini zordan alypdyr. Kelder etrafynyň ýaşaýjylarynyň Mazar Şerif şäherine gelýän ýolunam kesipdir. Bilen karagamız var. Ada kolede müzakir vardı. Satıp tanıtımları satıptan sonra oturuyor. Hem bilen şeyde sürekli oturuyor. Onu mes koyman. Bir hükümete getirmek. Kelder etrafynyň Dudlak obasynyň arçyny Abdulkerim Karyadaryň aýtmagyna göre bu etrafyň häkimi polisiýasynyň we howpsuzlyk idarasynyň başlygy administrasiýaçylary goldapdyr. Güýjüleniп Kelderleriň ýerini zordan alýan komandiriň öňünden çykypdyr. Komandir olaryň sözüne dinlemändir. Türkmenler bir çetten derya oturup alıp malçar yerimiz var. Zorga bir kısan kumandanlar tapılıp kan çaha jürip yerlerimizle şöyle satıp pullalın bu adam. Yer ulusali Kelderin ki. Bille üstümüze şunyanık sevdalığı ulusal sayımızı, kumandan sayımızı, emniyet sayımızı, hükümetler bille varsak iyilinde 30-40 eskeri var iken zilvencerlerden düştü. Billerin o yerde garip nerdenlerine urup toğalap kanca zahmiyeti öyle yağında uydu. Şunun için billerimiz ayrı ediyoruz. Nasıl ulusali Kelderde. Awgan ýaragly güýçleriniň Hayratandaky komandiriniň halkyň ýerini bekanun ýelýändigini Kelder etrafynyň polisiýa idarasynyň başlygy Habibullah Han hem tasdiklady. Kelder etrafynyň ilatynyň ýerini satyp awgan güýçleriniň bu komandiri millionlarça gazanç edipdir. Şol ulusali Kelderge bolsanym bir qıttı tahsat qulurdu şairden caybacaý bolan. Torda bir eskeram goýar, bir hepde bir gurpany eltip posta görmeýkirim diýip. Bir hepde orundan soňra şirketleri görüp, şu şirketlere satyp ýol gurşap, asladym ýok, zadym ýok, ol kurupati bolan. Şu mesele bilen bagly Balk vilayatynyň häkiminden hem maglumat almaga synanyşyk etdik. Balk vilayatynyň häkiminiň sözçüsi Ferhat Munir bu barada derňeň geçiriljekdigini, şondan soňra metbuata maglumat berip biljekdigini bize ma'lum etdi. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Şamirdan Guly Murady. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuun kysanyny jemleýäris. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.